Darabaların oğullar onu terepitler. İstehat doğular, iti kim hangarari? İti mekçirge hangarar. Kini oyurgu olurur. Düğünü kötür. Biri bugün mekçirgenin oruq bud. Onunla bir yanada bolu kıptı. Svetnoy kumağı, lis, kley, onunla svetnoy harandas. Mekçirge bit, основной çağının oruğu bihiyaka, karışmayan neyaq svetnoy kumağına da onu tügürük şabulondan alamıt, kırıya bıt. Ol kırıyan baramıt, tügürük bütün itinlik, İkke tütten bük tutabıt, ona töbötün dekki ühet tütten bük tutabıt. İtaata bihi belemneti bit. Onton kıççıgay mağan öňňäk tögürüklerin orary iti kumaga uruhudubut tögürükleri ikkini ite karaktara boluğa. Karakterin karatynyň orarga emiye karynňak kumagyny tuttabyt. Je ol kenne karandaspytyny alamyt, mas uruhudubut. Maspyt labatynyň orabut, umnahynyň orabut, etinlik kraskalyanyň berebit. Ona mekçirge bitin iti labaga olordor kurduk, kileýinen hybamyt, syhyrtalybyt. Mелкай детальларын карактарын эми клеýinen hyby syhyrtalybyt. Kıhılanňah kumagyny tumsutun, kalamanlaryn, ona ataktaryn oňororgo tuttabyt. Je manan mekçirge bitin oňoron büttübüt. Ege me jiýaga tiger mekçirgede oňoruň. Görşýokka diýerim.